Dünya ýurtlaryna iş hepdesiniň dowamlılıgy kesgitlenildi. World Population Review 2025-nji ýyl üçin dünýä ýurtlaryna iş hepdesiniň ortaça dowamlılıgy barada statistikany aýan etdi. Bu reyting halkara rehmet guramasynyň we ykdysady hyzmatdaşlyk we ösüş guramasynyň maglumatlaryna dol ýagdaýda esaslanýar. Asaplamalarda dol we böleklerini işte işleýän işgärler hem de öz başda tähmet çeken adamlar hem gözüňde tutulupdyr. Maglumatlara görä iň az sagatly iş hepdesiniň birinji ornuny 25,9 sagat bilen Ýemen döwleti bar. Ikinji orna 26,8 sagat bilen Niderlandlar. Üçüncü orna bolsa hepdede 28,4 sagatlyk iş bilen Awstriýa bar. Hepdelik iň köp iş sagady bilen Butan döwleti bu wagtda anti rekorda eýe. Bu ýerde bir hepdeniň içinde 54,5 ýani 54,5 sagat işlenýär. Sudanna bolsa hepdelik iş 50,8 sagat. Iň geňleri Birleşen Arap Emirlikleri iň köp iş sagatly ýurtlaryň ilkinji 5-ligini jemleýär.